Belgradda aktivistlerin bir topary şäheriň awtobus duralgylarynda her türlü oýunlar geçirip, medeni ary tapawutlylykları birikdirmek uğrunda çäre geçirdiler. Aktyorlar, aýdymlaryň, tansylaryň, libaslaryň üstü bilen ýewrey we roman medeniýetini görkezdiler. İkinji jahan urşy döwri şäheriň ýewrey we roman ilatynyň aglabasy natsist goşunlary we olaryň serp goldugçylary tarapyndan çykarylypdy. Pakistan'ın Peshawar şäherinde Hindistanyň belli kino ýyldyzy Dilip Kumaryň jankoýerleri aktyorun 93-nji doglan gününi bellediler. Urnöýjüler bu çäräniň itaati maksady iki ýurt bilen hem ara baglanşygy bolan Kumary da warlandyryp, özara paragçylygy wasp etmekden warat bolandygyny aýtdylar. Siz Azatlyk radiosynyň suwunk täzelikleri bilen tanış bolduňuz.